Hey, sen Türkiye devletine näme üçin geldin? İşlemä geldin, okuma geldin. Ne dedi? Madem men Türkiye devletine elet okuma geldim. Lekin kaptaldan işleýän. Senem gel, biz aramda goşul. Hem okap, hem işlemek isleseň. Gel senem. Hey, men sana bir zat aýdaýyn. Gel senem. Bize goşul we aladym danışmagyň iň şadyan pursatlaryny biz bilen ýazaýçy. Şonda bolanda hem okarsaň, hem işlersiň.